giyleşler, mehvan vatandaşlar, bugün akıl gençlerinin bayramçılık sahanının ilkincisi sizin bilen. Kahraman arkadaşlar, kahraman serdarımın sayesinde bugün edil vatanımızda, Türkmenistan diyarımızda tebigat özgördü. Bahar faslı geldi. Baharın naybası bayramlarının biri 8 Mart Halkara Cenanlar Günü bilen büyük sürekli tutlayar. Bugün bayramçılık sahanının ilkinci sahanını Halifa Meşgur Sungotu saatleri katlaşıyor. Hormatlı halifalar bize bir ihvançılıkta gelin bular bilen tanışı olalım. Bugün bayramçılık sahanına katlaşıyorlar. Toporlar bilen tanışı olalım. Toporlar Şadiyan Sağalan toporu. Ağdaları Şadiyan toporu. Amangul Mehmet Yazva, Türkmenistan'ın at kazanan artisti. Türkmenistan'ın baş akademik drama tiyatrı. Tiyatr Mehmet Amanguluyev, Türkmenistan'ın at kazanan artisti. Türkmenistan'ın Moğolunu Fethadındaki Talipler tiyatrı. Gülşat Milliyeva, Türkmenistan'ın at kazanan artisti. Alparslan adındaki Milli Sağlığı Drama Tiyatrı. Yağmur Kurvan Nazarov, Türkmenistan'ın at kazanan artisti. Arkadan Şeker'in Amangul Mehmet adındaki Devlet Drama Tiyatrı. Ziyade Kakaliyeva, Türkmen Devlet Gorzok Tiyatrı. Gülnabat Abdullayeva, Türkmenistan'ın mavsumlarındaki Milli Sağlığı Drama Tiyatrı. Topor hoş gördük. Sizin karşıda toporunuz, Sağalan toporu. Oğulcan Bekiyeva, Türkmenistan'ın at kazanan artisti. Murat Oral Muhammedov, Türkmenistan'ın at kazanan artisti. Türkmenistan'ın baş akademik drama tiyatrı. Gülşat Tahirova, Türkmenistan'ın at kazanan artisti. Türkmenistan'ın baş akademik drama tiyatrı. Kuvat Şariyev, Türkmenistan'ın at kazanan artisti. Türkmenistan'ın mavsumlarındaki Milli Sağlığı Drama Tiyatrı. Atagelli Devletgelliyev, Türkmenistan'ın Moğolunu Fethadındaki Talipler Tiyatrı. Mavsumuluk Hudayberdiyev, Türkmenistan'ın at kazanan artisti. Türkmen Devlet Gorzok Tiyatrı. Hoş gördük, üstünlük yar olsun. Bugün Berteşevi'nin başında kıyımçılık edecek halifalar var. Türkmenistan'ın mavsumlarındaki Milli Sağlığı Drama Tiyatrı'nın halifa artisti. Türkmenistan'ın halk artisti. Öwöz Gelenis var. Hoş gördük. Türkmenistan'ın mavsumlarındaki Milli Sağlığı Drama Tiyatrı'nın artisti. Türkmenistan'ın at kazanan artisti Aytoltan Kovuz var. Hoş gördük. Türkmenistan'ın Alparslan adındaki Milli Drama Tiyatrı'nın halifa artisti. Türkmenistan'ın halk artisti. Devlet Karmamedov. Halifa hoş gördük. Arkadaş Şeker'in Amangul Mehmet adındaki Devlet Drama Tiyatrı'nın sahne ustadı. Türkmenistan'ın at kazanan artisti Gövher Muhammed Kuliyeva. Hoş gördük. Hormatlı halifalar, hormatlı toporlar hoş gördük. Yaşlık telerazi yayılımdan tiyintiler var. Cemal Kurban var. Novruz Hakverdi ihtiyarlar var. Mehrivan cenanlar, mehrivan eneler, mehrivan uyalar. Bayramınız kutlu olsun. Köp sağ olun. Köp sağ olun. Mehrivan adımlar ähliňizi hoş gördük. Şu ajaýyp pursatda Gahraman arkadaşlar Gahraman serdarymyzyň taýsy taýlasy bilen gülleýän, gulaçýan edil watanymyz Türkmenistan diyarymyzda baharyň gelmegi bilen bir naýbaşy bayramlaryň biri 8 Mart Halkara Cenanlar Günü münasibetli ene bugün Türkmenistanyň Medeniýet ministrligi, Türkmenistanyň bilim ministrligi, Türkmenistanyň mawtumlarynyň ýaşar hormatynyň merkezi geňeşi ýaşlyk terazi aýlymlarynda ene bu ajaýyp bayramçylyk münasibetli bu akıllı gençliği televizyon yürütü bayramçılık sahanını yine mehvan vatandaşlar her sahanıza fırsatlardan soğannamanı açmak arkalı devam eder. Elbette akılımızın bir görüyaz, tanıyaz, siyileyaz, söyüp seyrediyaz. Sahnalık saatlarımız var bizde bugün mihmançılıkta ul hormat bilen akılcağında yeni bir yola hoş gördük diyesimiz geliyor. Ve ne bugün hazır beyazleş koyunca, şertleri koyunca kıyıskaça düşünüş geçer. Yine hormatlı halifalara bir toporlara bir sınıf arzu etip verseniz anandan sonra yine soğannama bilen devam ediyor. Assalamu alaikum. Mehriban akıl genişligi gepleşigine gatnaşan, beýatlyşyga gatnaşan sunugy dişgärleri. Sizin hemmeňizde şunki akıl genişligi beýatlyşygyny üstünlük ardy edýän we şu ýerde meni ýatdagym gelýär. Şu gepleşigiň adyndan belli akıl genişligi biziň akyllar şahyrymyz Magtun Pragynyň hem şeýle azaýyp fetirleri var. Pikir derýasyny akıl gämesin batyrmyşym çıkabilmen neyleýin diýen azaýyp fetirler var. Hemem Kerim agaň bir azaýyp fetirleri var. Onun goşularyny şeýle diýilýär. Her kim bir zat dileýär.
Ay biri fizikadan başlık diledi diye talip olmak şekilde. Biri maşin dileye. Qarı her kim bu topardatır dileye. Yönü akıl dilen bolmadı diye. Akıldan kötenyen yok bari çemleyip şunyalı değişmeyden Kerim Ağay diye. Türkmen halkının milli lideri, kahraman arkadağımızı, arkadağlı kahraman terdarımızı can sağlık, uzak ömür, il, yurt, bekvetli, alıp barayan, ehmetli işlerini, ulu üstünlükleri arzu ediyen, şunun için de değişelim, gülüşelim, behteşik şovlu geçtin. Salam alik mehrimanlar, menem Halipamad öwüz gelensiň aýdanlaryna goşulýan şu gepleşige akıl giňişlik gepleşigine gatnaşan ähli kärdeşlemleri halipalar sahna ustatlaryny öňünden gazanjak ýeňişi bilen tüýsürekden gutlaýan netip bolsa bu gepleşik en gyzykly gepleşiklerden biri bolar. Iki toparada üstünlük arzu edýän, zehinsiz köplükdir rehimsiz daran, zehinli seyrekdir çağı dey goran, bagtyň nämedigini bagtly duýmaz, onu zahana aylanan danadan soran diye. Türkmen sunugatını arşa kaldırmakta, elime eşgar etmekte, ullukan işler bitiren, hem bitiryen, mehriban hem kahraman arkadağ kahraman serdarmızın zanları sağ olsun, belent başlar aman olsun, alıp barayan işlerine dine, rıvaşlığın yaran olmağını tüysürümden arzu ediyen. Kutla olun. Azılığınız hatır olsun. Şu acayip gepleşigimi doğrudan Ayfel Tuğan'ın aytışyalı katı şoğlu var, hemen atkıdıklı var. Şu günkü dövrümüzde, şu acayip gepleşigimizde çıkış ediyen ehli zehinlere üstünlükler yar olmağını dilek eder. Kutla olun. Şeyli devletli devran peşkeş veren Türkmen halkının milli lideri kahraman arkadağımıza. Arkadağlı kahraman serdarımıza münkerem alkışlar aydiyaz. Salam hemmeňde. Ine şun in yurdumuzda görnükli, in zihinli teatrda, kinoda öz ähmedini görköden, halkyň arasynda da söýgüsini gazanan meşhur artistlerimiz bätleşýärler. Iki toparada üstünlük arzu edýän janlar sag bolsun, şowluk ýar bolsun. Ine şeýle bagtly döwürde gahryman arkadagly serdarmyzyň saýasynda hemişe işler rowat bolsun. Yetip gelen 8 Mart bayram bilen tutuş Türkmen halkyny gelin gıydlanmadı. Tüysürekten gutlayan, gepleşigimiz gyzykly bolar, tomaşaçylarymyz hem gowy bererdi. Arzu edýän Türkmen halkynyň milli lideri, gahryman arkadagly gahryman serdarmyzyň janlar sag bolsun, ömürler uzak bolsun. Alyp barýan beýgi işleri mundan meýle rewaşlyklara beslensin. Hemmeňde üstünlük ýar bolsun. Kutla olun. Kutla olun. Hormat halipalar, şeyle mehirli kutlawlaryňyzda, mehirli sözleriňizde köp sag bolsun aýdýan, işiňizde üstünlük ýar bolsun. Toparlar, sizin bilen bugün şeyle bir sahnada duranymyzda begençimiziň çägi ýok, çünki her biriňiziň özüňiziň bir uğruňyzda halkyň söýgüsini gazanyp bildiňiz. Halkyň aňynda özüňiziň bir janlandyran keşiňiz bilen ýaşaýarsyňyz, bu ullukan bagyt, suňa datan üçin iň ulu bagyt. Eletene şu portatda bugün bayramçylyk sany, dostluk, duşugy, häzir siziň bilen şu inniki uniwersitet sowal taparyň başynda alyp barar. Mehriban watandaşlar, Türkmenistanyň Medeniýet ministrligi, Türkmenistanyň bilim ministrligi, Türkmenistanyň mawtumlaryny ýaşy organlaryň merkezi ýeňişi ýaşlykda rajalyny biletde taýýarlap ýaýlyma ýetirilýän akıl ýeňişligi telewizionyň bayramçylyk sanyny häzir başlaýar. Gatnaşyjy taraplar Şadiýan topary hemde Şagalan topary. Hasap häzir 0-0 dogry jogap üçin beriljek utuk hem bir tuk bolar. Şeýler bilen Türkmenistanyň Medeniýet ministrliginiň degişli bölümi tarapyndan ýetirilýän sowalnama häzir girişýär. Taraplar taýin. Sowal. Romeo ve Julieta'nın familyalarını aydın. Vakit gitti. Siz Foystar'da alýaňyz, ama arkaýyn 59 sekunda için ulanıp bilýäňiz. Dıng olmala. Ýalňyz aýtdyga, ol jan dogan sabr edýäňiz. Mümkin olarak kömek edýäňiz. Indi olar pikirlenýär. Eger ýalňyz jogap berdi, onda jogap berdirýär.
Boşun olandan bir ayağında aylanıp görmedin. Bağışlan. Bağışlan. Basta. Aydın. Bizim yana köprüye aylan. Geldim. Gülşat. Doğun. Yanlış olsa da cevap verecek olyasa Murat. Hava. Murat, komşusu son üçün yanına var ya. Gülşat. Men pikirimçe var ha. Mantekler bilenim, kabul ettiler. Haysi. Romeo kim? Ramaya mantek Julietta. kabul et. Kabul ediyorum. Kabul. Hazır kabul. Hazır kabul. 35. sekund. Aman olun. Indi bir toğal. Yani hazır olur fayslarda düşmedikliğine 35. sekunda çenli fikirlenir miydiniz? Gözüm gıdıklanıyor. Belki ne doğru oldu. Hazır başka yer. Şundan başka cevabı da yok. Var doğru diyelim. Eğer Romeo öyle Julieta'nın yerini çalsan olsa ne ama? Mümkün. Mümkün çalışılan olmak. Onun çalışılan olsa yanlış olur da. O yanlış olur da. Go fikirlere Gülşat, go fikirlere. Gülşat edeceğin etti ya. Gülşat yok orikleri. Netice? Gülşat. Romeo Montecchi Giulietta Capuletti. Kasağında açık. Berekella. Bayramlar olsun olsun. Boy mısına soğuk olsun. Berekella. 8. Mart. Halkara. Cenaller günü. Bayramlar olsun olsun. Köpe oğlum. Ene pikirlenmeli olarsyňyz. Şeýle bir zekin sowally, ýöne özara maslahatlaşyp, jogabyny tapyp bolýamyň üçin dilçi bolmak gerekkel. Sowal. Xitay dilinde agaç sözüni aňladýan hierogliflerden 3 söz düdümi tokoy sözüni diýmegi aňladýar. Onu agaç sözünü aňladýan hierogliflerden 2 söz düdümi haýsy sözü aňladar? Gaýtalaýynmy? Gaýtala. Seriýas. Sowalyň içinde bar jogap. Gaýtaladan ekim düşünmeýär. Indi bir. Teredin Xitay dilinde agaç sözünü aňladýan hierogliflerden 3 söz düdümi tokoy sözünü aňladýan bolsa, onu agaç sözünü aňladýan hierogliflerden 2 söz düdümi haýsy söz aňladar? Xitayla öýür düşün ya. Düşün ya. Wagt gitdi. Tokoy sözünü. Tokoylar orada. Eger 3 tane var, tokoy bolsa, onda 2 tane näme bolar? 3 tane yoldur bolsa tokoy var. Ine şu çılçılımlı sorağa bizim akıllı kuwadymyz jogap berýär. Bizim pikirimizçe, men pikirimçe diýmen bizim umum pikirimizçe, Aha. ýani şol 2 tane ýogry forsa şaka bolaýmydy? Şaka? 3 tane bolsa tokoy. Awa. 2 tane bolsa da şu şakalary ýa çeýbik näme diýer şu agadyň nämeleri. Kabul edýän. Eger ýalňyş bolsa häzir size düzlendirip, olam ýene de şajudyny öwrenýärsiňiz. Bolýa, häzir siziň bilen söhbetleşigimiz dowam etmek, onunla garşylaşyňyza kömek etdiğimiz bolardy. Netijeni elan edeliň. Netije? Ýalňyş. Aman bolun. Wagt ulanýarmy galan wagtyňyzy? Galan wagtyňyzy ulanýarmy isteseňiz dowam edip bilýäsiz. Ulanýarmy Fikirlenmeli galan? vaktimiz var değil mi? Bar ana, 20 çay häzir diňe. Dowam edýäsmi? Fikirlenmeli vaktimiz. Dowam edýäs. Wagt utorman kasaklamasyny ýöne ýagmy? Wagt utorman kasaklamasyny jogap berjek bolsa. Jogap utorýansa size 5 sekund öňünden duýdurlar. Inni basyp bileňiz ok. Bizden ýagmyr Aman, jogap Alipa. berýär. Ýagmyr. Bizim pikirimizçe de agaç bolmayan oldu. Oğlum tokoy bolýany da bağ diýip jogap berýär. Bağ. Kabul edýän. Inni şu sowalyň özünden salalalla seredin. Eger 3 tane hieroglif tokoy manini berýän bolsa, onda 2 tane näme bolar? Hieroglif azalla. Tokoy kiçel diýär onda. Eger ýok, ol bağ ýekije bir gadasy. Eger megerem bir hieroglif baga ýa şakany aňlatsa aňladardy.
onu bileme var. Yöne, eğer iki hieroglif tokoy kiçeltmele onda ne bolardy? Yo, yön aydıp bilersiniz, hazır utuk yok. Yön aydı. Ay. Yo, başkalar diyecek bolun ha. Evet. Maltumlar. Jengel bolardy, ama. Yön utuk yok. Beren birinci jogağınız kabul edilýär. Indiki doğru jogap üçin iki tıgalarsanız jengel bolýar. Indi olan kabini kim kabul edilmedi mi? Utuk yok değil mi? Utuk yok. Olur o da bize de. Hiç kimi? Olya da Ekrem yardım edip olur olya. Sowal. İki adam bir wagtda derýanyň ýanyna gelýär. Ýöne gaýyk diňe bir adamy götürýär. Şeýle de bolsa, olar özge kömek soramazdan, olaryň ikisi hem beýleki kenara gaýykda ýüzüp geçýärler. Olar nädip başardy? Gaýtalayyn. İki adam bir wagtda derýanyň ýanyna gelýär. Ýöne gaýyk diňe bir adamy götürýär. Şeýle de bolsa, özge kömek soramazdan, olaryň ikisi hem beýleki kenara gaýykda ýüzüp geçýärler. Olar nädip başardy? Wagt etdi. Tamaşaçylarym kimni ber jaý edýär? İkiden bile yüzük geçip duruyor da. Kayığa münüp yüzük geçip duruyor. Münüp değil mi? Münüp değil mi? Sowalya. Gaýykda geçýär. Gaýykda. Özge kömek soramazdan, özge kömeksiz geçýär. İkiden bile kayıkta yüzük geçip duruyor. İkisem gaýykdan peýdalandy. Ýöne gaýyk bir adam götürýär. Münüp sol. Gaýykda bolsa münüp sol. İkiden bir vakta geçer. İkiden bir vakta. Indi menden jogap aljak bolmaň da. Ya gelen zaten cevabı bir vakta. Wagt tutar barýa kimde? Kim jogap berýär? Berjek koýsam gork gelse birden ýalgyş bolarmy kädi? Utsaňam utulsaňam aýdaýda gülýär. Aýdyp bir galaly. Ýagmyr. Biziň pikirimizçe bir gaýgy kürekläp birem gapdandan ýapyşyp geçdi diýip jogap berip bilýär. Debe bir adam ýerleşýän oda şondan masalat ýokda. Ýa-da ikidem ýüzük geçen boldy. İkidem gaýykdan ýapyşyp ýüzük geçdi. Ýüzük geçdi-de. Şonýa jogapmy we başga indi boş geçmedin diýip aýtdykda bir sekund. Kabul edýär. Kabul. Netice Ýagmyr başda ýalyňyz. Wagt ýok otayda edil häzir jogap berseňiz jogap beriň. Boş geçmedin diýsek. Ýokmy jogap? Ýokmy jogap? Ýok. Sowaly ünseriň. İki adam derýanyň ýanyna gelýär bir wagtda. Dogrymy? Ine derýär. Ine men geldim. Berdenem ýene bir geldi. Gaýyk diňe bir adam götürýär. Gaýyga mindim, aýtdym. Gaýyga mindim. Men geçdim. Bardy, bulamaýdym beýlek geçdi. Her başga kenara. Bir wagtda däl, özge kömek soramazdan. Utuk alıp bar jaýypdy bile ýok. Indiki doğru jogap bilen 3 tugalar. Ol bir Köptaň Jemal. Indi ştaýda bizde ýene mihmanlar bar. Bilýär. Akly ýyňyşlyk telewasiýasy talipleriň arasynda möhsümi dowam edýär. Ýaňy ýakynly kitapxana ulgamynyň arasyndaky bäsleşik jemlenni. Ine şol topordan bizde mihmanlar bar, hemde körpejelerim bar, Akçygul bar, Amangözel bar. Köp sawatny edýär. Weýne şu ýerde şu Melike. Melike geçen ýerde maňa näme sorak berdiň bilýärmi? Ýadyňa düşýärmi? Näme diýär Melike? Roşan ağa diýär, "Nolýas, nolurdan her gedek bilýänem mo näme üçin sowgat uradan ok." Ýa. Indi ýürüýte sowgat bermek üçin çağırdyk seni. Akly ýyňyşlygy telewasiýasynyň dörejilik toporunyň adyndan selvi jigimiz bar. Dörejilik toporunyň adyndan size de sowgat. Emirhan. Ne sizin folstardyňyz bar da bergen sizden beriňni. Ise aýdym aýt.
isle etüt et, isle kardeş Ine de bayramçılık kutlağı, arada mikrofon. Murat diyene. Ha maktum kaka. Bizim ağrımız var ha. Hava. Dilçi. Ay, hava bilyen ay maktum kaka. Atam, Allah kakam, enem, mamam. Umuman ayalma deniz dilçi ho. Yengem. Yengem. Neçe dille urlar? 7-8 dillar biliyor. 8 dille. Ho. Yani bir dilde de düşemek mene. He, o 8 dille urlar. Ho. Zanın verekeller ay maktum kaka. Bizimki bir dille urlar ne çıtar yerlerle. Çok sağ olun. Soğan. Dünya belli. Karol Lear eserini kim yazdı? Ömsüm. Dünya belli. Karol Lear eserini kim yazıptır? Vaqt gitti. Bastığa bir bastığa. Bastığa bir. Mikrosekund. Mikrosekund tapağı diye. Şimdi kim cevap veriyor? Ömsüm. Beylekli ömsümlük bir zahid diye. Yağmur cevap veriyor. Yağmur. Bizim pikrimizce Shakespeare deyip cevap berýär. Kabul edeyim. Akıl ulgamının işleyişi mikrosekund tapağızı bilen haysa bir taraf vaqt saklasa, ışkıyaksa beyleki tarafın düğmesinin işi toğutudulayandır. Ol ulgam şeyli işleýär. Ol vaqta uttuňyz, vaqta aldyňyz. Doğru jogap berbildiniz mi kaňyz? Ne mala? Yaz oturka ya, oturdum benim şöyle. Vi yoksa da var. Täsmemiz. Halk köpçülüğü sizi şeyler meşhur kino filminiz bilen tanaya. Sonra hayt kinolarda aydan eýem her kim duýan bolsa gerek. Sonra ikinizi maskala diýip tanaýardyk, yumşak gyz. Bu näçe nereye karşı oturýarsyňyz? Edir şu öteye uçtu. O toparın ol yollaştı. Kuvalin ay şu tayda oturdun. Benim berde. Öyle mi? Dastandığımızdan kovgolu. Inni. Oyun 1 maza 2. Netice? Doğru cevap. Berekella. Soğan. Şeýle gyzykly täsirin bir soğal var. Omar Hayyamyň Rubayat gol yazmasy 1912-nji ýylda gynançly ýagdaýda da ýetýär wepat bolýar şol gol yazma. Oňa näme bolupdyr? Omar Hayyamyň Rubayat gol yazmasy 1912-nji ýylda gynançly ýagdaýda ýetýär. Oňa näme bolupdyr? Ille soramam, özüňiz basatlasyň çeppe. Wagt gitdi. Otlandım. Ştaýda açar sözü 1912. Olcan. Aýtýar, kim jogap berýär? Hava. Şu Kim jogap berýär? düğmecik Murat bastırdı. Murat Murat. cevap vermeli olýardy. Murat. Yönü var. Murat sakladı, saklayadı beni. Ne Yalnız da var. Kovada aydım ayıp vermeli olýar. Hani bol Murat cevap ver. Yosep, kino görümüzde bir kaltamanlar soruyor yakın. Man golit kolap değerlik. Bastavet ettik. Owa. Şu gol yazma şu tayda neme yitirilýär da. Benem aýtdym onu, ýetýär. Ýetýär. Näme sebäpdir? Näme sebäpden ite bilmeliler şonu. Näme sebäpden? Ya yanar ya gastır ya. Ne bir orak tarafa Şu yan yakılýar. Şu demeli. Söyleme. Bolmy? Yakýarlar şonu. Yakýarlar. Tamam. Kabul edýän. Netice. Oljan Halipat söz berensiňiz ýadyňyzdan çykarmaň. Ýalňyş bolsa aýdym aýdyp berýändir. Häzir Muradyň aýdymy näster? Oňa çağa galan wagtyňyz bolup bilýärmi? Ýalňyş ol. Oňa ýalňyş galan wagtyňyz. Dowam edýär. Soğuk yanıp aytdı. Cevap verdim olayım.
Wagt saklasaňyz gözel bolmaz. Kim jogap berýär Amanguldan? Bizden Gülşat jogap berýär. Gülşat. Biziň pikirimizçe ne topormuz bilen maslahatlaşdyk. Şeýle jogap berýär. Ay, berim. Suw alyp bilýär. Ne şu taýda sözü bir takyklap berseňiz lan. Näme bolup durýar? Näme bolup dur? Mongollar çözönno. Suw joşup, şonno suw bilen akyp giden bolma mümkin ýet. Kabul edýär. Yanmadık bolsa Köp Mongollar yakmakdy. Ol tuvallarlar. Indi şu taýda esas açar sözü 1912 diýdimi? Ýön ýere aýtmadym. Ha? Aýda. Gark bolýar. Ýok, gark bolýan düşnükli zat. Ýöne nähili? 1912 adamzadyň taryhynda nähili gynançly waka bilen ýatlanýar. Suda. Geçelýär-de. Şu pikir saňa. Suda aýtdy. Gark boldy. Mongollar çozanny, suw joşanny däl. Däl o ýalňyz da. Titanikde gark bolýar. Edil Titanikiň özüne düşýär. 1912-nji ýylda Omar Hayyamyň Rubagy gol ýazmasy Titanikiň içinde bardy. Şoň bilenem bile gark bollar. Gitdi. Ýöne Mongollar ýok o taýda. Yo Mongollar bolsun bolmasa suw gitdi däme şolasynda. Halipalar. Ine siziň çykyş etmeli ýeriňiň ýerisi. Suda gark bolýar. Hiç kim. Yo, soň aýtdyňyz, däl. Ha, o. Suda gark bolýar. Suda gark bolsa hatlar öçüp durar. Bu ýagdaý bolar da. Ama ol dawa etme. Dawa Halipalar. etme görüşe çıkma. Bolu. Ne hormat halipalar var. Boldy bilmedik. Ömsüm. Sen aýdan bilen bolmady ýanman. Suw sözüni aýt. Yo, ýa, dogry Titanik, anyk dogry jogap. Ine halipalar dinlälim. Halipalar, iki tarapdan hem jogap eşitdik häme. Men näki bar bolan jogap Titanikde gark bolýar 1912-nji ýylda gitdi, bile gitdi şoňla. Jogaplar hem eşitdiňiz. O. Men ýalňyz diýip kabul etdim. Megerem menki ýalňyzdyr. Galan näse aýdym? Titanik goloy jogap. Yo, Titanik hiç kim aýtmady da. O soň aýtdyň bolsa, bolandan aýtdyň da, tertipde durumy. Titanik gark bolmady, kitabym gark bolmaýardy. Owa. Titanik sebäpli gark bolýar. Olar yandı diýdiler. Yandı diýdi. Kiminki golaýyndy şoňa bizinkiden? Ýöne birinki suwa gark. Köp sag bolun. Indiki dogry jogap sen iki tugalarsyňyz. Köp sag bolun. Ýok. Ýene de şolutuk kimin netibetini olsa häzir alýar. Sowal kynal. Aňsat sowal foystarda düşäýmän. Foystart alan jogap berýän däldir. Sowal. Beýik suratkeş. Beýik heykeltaraş. Matematik, botanik, fizik we injener kärini özüne jemlän beýik şahsiýet kim? Gaýtalaýynmy? Beýik suratkeş, beýik heykeltaraş, matematik, botanik, fizik we injener kärilerini özüne jemlän beýik şahsiýet kim? Wagt gitdi. Berekella. Amanul Halipa kim jogap berýär? Bizden Ýene ýagmyrmy? yo ýagmyrda. Gülşat aýdaýsyn. Gülşat. Menden aýtdy ýa-da bulara. Boldy Den galan, aýtdy yo, ýa-da. sözdür. Gayrat et, aýt. Jemlediňizden pikiriňizdi. Şo pikirde galýas. Ha, hal jemledi bolar, neside garaşan. Bizim pikirimizçe Al-Harazmi. Al-Harazmi. Aw. Kabul edýär. Duranda, göçme birden olar ýakaýmy? Häzir aýdar. Eger ýalňyş bolsa, elbetde. Al-Harazmi. Aydın bergen badır Murat. Netice yok. Al-Harazmi değil. Men katan sattır ettim on değil ödüyor. Berekella. Indi kim cevap veriyor?
Olcan Halife kim cevap veriyor? Mengli ve Gülşat soruğa cevabı yanlış verdi. Ne tahir vardır doğru soruğa cevap taptı. Sizin Gülşad'ımı sizin Gülşad'ınız yenir Gülşad. Eşitdiniz mi? Gülşat. Bizim Gülşad'ımız sizin Gülşad'ınızdan akıllı. Hazır bilir sonu aytın ben de aydan o. Yo, doğru mu doğru değil mi bilemok. Yönü min pikirim çare şeyle. Şol adam hakikattanım katı akıllar bolan himme taraplayın. Leonardo da Vinci. Kabul ediyen. Kabul ediyen. Akıl yemişliği televertleşiği Beateşin istenlik vaktine da toporların ikisine de den mümkünçülüğü veriyor. Göraymağı, misal için 7 nol olup duran olsa, şu nol olup duran taraf üstün çıkmağa mümkünçülüğü var. Bu düzgünleme, şartlar buna mümkünçülük veriyor. Tecrübenizde biliyorsunuz. Eğer doğru olsa hazır iki tuğunuz alıyorum. Olcan. Halife. Netice, sovarnama okulup başlanının birinci sözü eşitelinden gözüne kim geliyor? Leonardo da Vinci. Berekellah. Çok sağ olun. Hesaplaşalım mı? Sen 10 sekunda Gülşat yarım cevap verdiniz. Seribeniz var. Murat sana aydın bergin var. Ben ne günah yoktur adamlar. Yani cevap verdiniz siz mikrofon sizde bolun. Zaten gördüm cevap. Neyse cevap ver. Bir koş kaydıp versene Ben moyu koyup. direwme bizim topar yollaşımız Amanul Mehmet diýdi we owadan aýdym aýdyp berýär. Uluk höwesler.
Köp sağ olun. Mehriban adamlar, yeni bir yola Kahraman arkadağımızın, arkadağı Kahraman serdarımızın sayesinde ediz vatanımızda yiğinden verilyen Halkara Zenanlar Günü 8 Mart bayramımız bilen mehriban uyolar, doğanlar, mehriban eneler tüysürek tanıtlayar. Bayramınız kutlu olsun. Soval. Çopanoğlu kino filminde baş kesipleri Qadam bilen şeker yerine getirildi. Ne soval? Şol kino filmde şekerin kesbini yerine getiren Zenanın durmuşdaki adı näme? Wagt gitti. Yağmur, berekellah. Yağmur bastı. Allah. Biz Yağmur Amanul Halefa Jerimen özüň çekerdik birden bilmesen bar mı? Aydın. Neme Türkmenistan'ın kahramanı Halipa Ahmed Maya Kuluyeva. Kabul ediyorum. Netice? Şeýle gowsa walla megerem ýalňyş jogap bermeklik ya nol bir sekunddan aňyryk pikirlenmeklik hiç şeýle mümkin däl Allah. Derrow diline geläjek ýalla jogap. Hellin bernäm çinim sim otyr sowal berekella dogry jogap. Türkmenistan'ın kahramanı Maya Kuluyeva. Soval. Mukamın sırrı. Kino filminde Karkaranın kakası Sarman Ağa'nın keşfini kim canlandırıyor? Wagt gidýär. Bizden duýmaz eder. Berekellah. Şu sapara katı doğru vatanlar. Öçüreğin siz giyeceğler. Ava. Şol oynayan artistin ödüne geçirecek. Berekellah. Kıydım karkara. Men tohumda aydım aydıp mehere kuymen yoktur. Eniňiz ýasapdyryn. Siňsem ýasar. Hat badım. Ne etti şu Daat etdi ýöne kim oynadı onu aýtmadan aýry ýok. Kim ýerine ýetirdi? Partisinde altı garlyýyz. Kabul edýän. Edil häzir bir gyzykly fursatda tin etdiňiz mehriban watandaşlar, Türkmenistanyň atlanan artisti Murat şol kino filmden berilen sowa kino filminden bir gysgaça parçany ýerine ýetirip berdi. Indi näme gama batýan? Saatlanmaly ýerim geldi. Berekella. Dogry jogap. Şahsiyetlerimizi ýatlamagymyza dowam edelim. Sowal. Eýsem, Şükür Bagyşy kino filminiň rejissöri kim? Wagt gitti. İşlemeýär, sen olar bastı. Mikrosekundun tapağı bilen. Kim cevap berýär? Bu soru bizim hemen cevap berip bilýär. Şükür Bagyşy. Ola Şükür Bagyşy filminiň rejissöri diplomnisi diýedim. Diplomisi bolýar-da. Bulat Mansurov ýa. Bulat Mansurov. Bir gyzykly parça bak. Men Bagyşynyň öz pikirini bilmek isleýär. Ýok, men beýle zada ýol bermerin. Yer şükür. Nä dersiň? Yeňermiň ýa yeňlersiň? Şükür. Netijede şükür. Hany sen ýaraw? Heme men ýa. Ona murda. Şükürüňe men ýaraw ýok agry. Netije akıl ýeňisi telewasiýanyň düzgünlämesine laýyklykda hasanna netije eglan edilenine belli bolýar. Dogry ammasa ýalňyş bolup bilýär. Oglek bolsa Murada. Berekella, dogry jogap. Köp sağ olun.
olsa sağ olun. Türkmen kino sunugotu, tiyatr sunugotu bu sizin öz dünýäňiz. Siz onun eýesi, içinin ýaşaýjylary. A dünýä sunugotu nähili bolar? Bir hili Sadiyan Topori, bir hili... Demeyle. Bir hili sesi peselleler son sonra. Yaňam syla utullyk bolan şu tapar sylaman uttuk bağışlarsınız. Häzir özüň dolýas. Bolýa, oyun bir maza iki taraplar sowal. Hollywood'un kinosunyň taryhy Amerikanyň haýsy şäherinden başlaýar. Hollywood'un kinosunyň taryhy Amerikanyň haýsy şäherinden başlaýar. Wagt gidýär. Berekellah. Berekellah. Şarpıga yalgız otadım. Aman gül halifa. Yalgız olsa da basıva yetiştik. Bol iýin alıp çykar. İyidin am hawa. Wagty bir saklar iýin alıp çykar. Kim vermelinde? Ödüm derre ödüm aýtdym da Los Angeles diýip. Kabul edýän. Yüreğimden şonu aýtjan bolýan. Yüreğim bolsa. Yüreğimden kabul etdim halifa. Yüreğimden. Yüreğimden kabul etdim. Cüzür nätti? Netije meşhur şäherleriň biri bolan Los Angeles'ten gaýdýar. Berekellah. Altydyk. Ya. Entek Doğan Bahadır. Ya var. Entek Doğan Bahadır sepme. Yo biz bilýärdik ýöne bara. Bir hili o tarapy sesi kanokla. Sadiyan Toporny bigin raýallydyk. Ýöne bilýärdik. Häl filap öýde. Filan taliplik döwrümde ýatlamaly ýere geldi. Diňe bir taliplikler däl. Eýsem häzir köpüýüň durmuşymyzda da näşe fursatlar bolup durda. Sowal. Pastijor. Pastijor. Pastijor kim? Pastijor kim? Pastijor kim? Wagt etdi. Bas. Aman ol. Bil bastı va. Tugul şat jogap berýär bizden oljan eşitýäňmi? Gülsat. Şu soragyň jogaby saç, sakal, murt ýasaýan adama diýdi. Kabul edýär. Grim sungotyna degişli bolup, adamyň kesini ütkötmek üçin saç, sakal, murt ýasaýan adama aýdylýar. Netije 7-4 hata bilen dowam edýär. Yine 4 tane sowal tapyrmyz galdy. Häzirem ýeňijiň kim boljagy belli däl kene. Sowal. Sakyny. Ňa dälir, nädir? S-A-K-Y-N-Y. Sakyny bilmeseň köp nokot, nakylyň ýerinde dowam edin. Wagt gitti. Berekellah. Aýdaýyn, men Gülşada aýtjal, begen bak, tutma aýtsak bolup barýar. Bağışlaň bolýan biziň tapardan Gülşada aýtja, Uljan. Sakyny bilmeseň balam zeherdir. Sakyny bilmeseň balam zeherdir diýär. Kabul edýär. Türkmenler bir gowaýdylýan söz var, şägirt diýe halipasyndan ozmasa diýe kär ýeter diýe. Berekellah Gülşatsan.
Siz pikirler benim anlayacağım hakikaten. Aslında halipa. Sakını bilmesen balken zehre dönür doğrusu. Yönü maniyeti olsa doğru. Rövşönün yüzünden ayalmıştı. Lemot bile. Yaman doğru diyesim geliyor da. Murad'ın yanına barma komşun olacak. Netice 8-4 kazanıyla devam ediyor. Berekeller. Şimdi şu ayda ul hormat bilen bir bayramçılık kutlaw hökmünde bir mehmanymız var. Çünkü Türkmenistan'ın atgyzynyň artisti Gülşah Arnamradova bize mehmançylykda bir aýdym bilen dowam edýär. Anondan soňra jemleji sowallaryna geler. Hoş gördük. Sizin hemmäňizi hoş gördük. Şugun ajaýyp berde didarlaşýar. Edil halkara denanlar gününiň öň tyrasyna şeýle artistlerimiz bilen didarlaşýanyňmy diýseň begenýän. Hemmäňize üstünlük ýar bolsun, üstünlük hemraňyz bolsun. Innem biziň gelin gyzlarymyz üçin, mehriban uýujuklarymyz üçin ene hakyna aýdym ýerine ýetirip bersem, jüpüne düşermika diýen. Ahlakın manlayı
geçirediken ömrün ecel günleri bahar durşu gül ekeni ömrün ecel günleri. Köp sağ olsun Aydiýa. Awraňyz belenk bolsun. Sowal. Ak pamuk kino filminin Ak pamuk kino filminin rejissörü kim? Wagt gitti. Berek. Aman Galipa kim cevap veriyor? Toparladı. Hem Mehmet'in cevap verecek olursa Oğulcan kim cevap versin? Gülşat cevap vermesin, Yağmur cevap versin. O da atlar ben çödüyen. Ay sağ ol. Çeppe can cevap versin çeppe. Ömrüm olsun oğlum. Belbir kino rejissör wa halipa Muhammed Tüynhanov diýip jogap berýär. Kabul edýän. Eger ýalňyş bolsa jogap berersiňiz. Netije ýalňyş. Berekella. Ulan ýalňym galan Ha, ola. Dowam edýär. Türkmenistan'da erteklerin köp bölüğünü ertekleri esas düşürýän rejissörümüz İlmurat Bekmiýew. Kabul edýär. Netije? Doğru. Neyini doğru cevap? Berekella. Sadiyen Topar katı kaharlanman kaharlansanız çalt karrarsınız. Yüzünüze yığırt düşür. Köp sağ olun, indi dowam edýär. Sowal. Gelinler spektaklynda gaýyn enen kesbini haýsy halipamyz ilkinji, teredim soraga. Haýsy kim däl? Haýsy halipamyz ilkinji ýerine ýetirýär. Wagt edýär. Bekella. İstemeýär, olar batsy. Önsün. Ağrık bak oturmağırdan hayır yok Murat. Bana seyret bana seyret. Ay dayı ne olacağını ruhsat olsa. Sona Murat'ı var. Yerine getirdik. Kabul edýär. Her näme diýdik? Eger olar dogry jogap berse onu oýun gutorýar. Siz jogap berseňiz onu dowam edýär diýdik. Ine berde gönnün Sona Muratova bilen bile bir sahna çykandar amma aramyzda Gülşat Halipa bilen. Netije Türkmenistanyň Medeniýet ministrligi, Türkmenistanyň Bilim ministrligi, Türkmenistanyň Magtumuladyňky ýaşlar romasynyň merkezi geňesi, ýaşlyk terrorizasyonyna bilelikde meşhur sahny saatlarynyň arasyna geçirilen bu bayramçylyk sany bu jogap bilen jemlenýär. Berekella. Kutlaýar. Aman Galipa. Sizin bilen 8 Mart Halkara Denanlar Günü sanyny aýdymçylar bilen täkbäsizlikde görüşür. Döwletden köp sağ bolun. Mehruan Denanlar bayramyny kutly bolsun. Yer gutlaly. Edi vatandaşlar, şu saatlikle fırsatda, tolgunluklu fırsatda, akıl yenisleri televizyonu'nun bayramçılık sahanını getirip oturuyor. Şimdi eklicağında dünya olsunlar götürmek bile. Kasıman arkadağımda, kasıman terdarımda. Kâkız askılarımda idiyaz. Şimdi şu acayip fırsatda bizim de eklicağında dünya olsunlar götürmek bile. Akıl yenisleri televizyonu'nun 8 Mart Halkara Denanlar Günü münasebeti tayarlanan ilkinci sahanını getirip oturuyor. Final dostluğunda ortayanacak. Sağ olun. Köpek dağın eteğinde eleme, nurun saçar azudoluk yoluna.
Ýagty geljek betlep Türkmen iline Arkada şeheri bağıtın şeheri Arkadağın ıhlap Mehrinden gören Ak yolumuz barha Yin elime udan Yollarını rihan Gülleri beden Gün nur dey yalkında Arkada şekeri Milli lider kahraman arkadağıman Alkış dedim şükrat dedi şart dedi Arkadağlı kahraman derdarıma Gayrat dedi kuvvet dedi şart dedi Nuri elim dolur acıp devranın Yaşıl tuğun bilin devlet tuğramın Uytoncudur şanlı günlüm eyyamın Arkada şeheri bağıtın şeheri Arkadağın ıhlak mehrinden gören Ak yolumuz barha yin elime udan Yollarını rihan Gülleri beden Gün nur dey yalkında Arkada şekeri Milli lider kahraman arkadağıman Alkış dedim şükrat dedi şart dedi Arkadağlı kahraman derdarıma Gayrat dedim kuvvet dedi şart dedi Ak binalan merkezine dronlar Akal teke bede uçar paya kalıp Üstünlü kahraman arkada otur Adaletli kolun elini yayıp İşlemeli, döretmeli, kurmalı Parahat yaşayışın kadrini bilmeli Deyip halkın köyün arkadağım var Arkadağlık kahraman Serdarımız var Milli lider kahraman arkada